Eý ýaş oglanlar, eý hajy dädeler. Her kim hiç kim görmeýän wagtynda halwatynda hiç kim görmeýän wagtynda halwatynda ybadaty hiç ybadaty ýok bolsa hiç wagt hakykat musulmançylyga ýetip bilmez. Şuny mäkäm billäp galyň. Her kim hiç kim ýok wagtynda ýekeje özi Ýekeje özi, Meni Hudaýym görüp dur diýip, bismilläsini-de, özüniň salawatyny-da, özüniň namazyny-da, ýekeje özi wagtynda-da Hudaýyny ýada salýan adam hakykat musulmançylyk we hakykat imana paý alyp dünýeden geçjek adamdyr inşallah. Bu bir ulkan din ylmydyr we gaýta aýdaýyn. Bi zebit bolup dur ýa bi gadar pahş bolup dur ýaýrap dur şu mahalla şu sözümiz. Başga ýurtlarda gezip beren, başga ýerlerde işläp beren gül oglanlar. Her ýerlerde bolsun. Şu ýatjak bolanda hiç kim eşitmäni. Bismillahirrahmanirrahim diýip, jany bilen Hudaýyn Bismillah diýip aýtýan adam iman nury bilen gitjekdir dünýeden. Iman nuruny dadyp hakykata ýetjek adamdyr. Ýa şu ukusy tutýança Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Sellim ala Muhammed we ala ali Muhammed. Allahümme barik ala Muhammed we ala ali Muhammed. Hiç kimiň habary ýok, ýöne bilýär Hudaýyna, Hudaýy bilen gepleşip dur. Şi iman nuruna ýetjek adam ýa ýeten adamda. Emme adam görmeýjek ýerinde aslan hatda bismilläsini dogry aýtmaýan bolsa, aslan bi bernama, bi din, bi musulmançylyk özi bilen Hudaýynyň nury bilen işi ýok bolsa, iman hakykatyndan datmaýjak adamda.